Rahmetli cemiyetçilik siyasi vaka Türkmenistan'ın prezidentinin saylovları bolup geçti. Demokratik esaslarda 9 şehrin katlaşmağına yukarı kuramaçılık yağdayına geçen bu saylovlar karışsız, kemişelip bir taraf Türkmenistan'na demokratiyanın davaralan yanlığının aydın tutnamasıdır. Şu gün biz Türkmenistan'ın saylanan prezidentinin öz vazifesine girişmek münasebetli ruhiyet köşküne geçirilen davarada sizin ehlinizi hoş gördük. Aziz vatandaşlar, hürmetli davara katnaşıcılar, hanımlar ve cenaplar, hazır Türkmenistan'ın devlet baydağı, Türkmenistan'ın prezidentinin tuğu, Türkmenistan'ın konstitusyası, mukaddes Kur'an getiriliyor. Türkmenistan'ın çuğun berent mertebeli prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov. Adamlar. Hazır Türkmenistan'ın prezidentinin saylovları boyunca ses vermeyen cemlerini ilan etmek için Türkmenistan'da saylovları ve sanat alışıkları geçirmek varadaki Merkezi Topar'ın başlığı Muradova söz veriliyor. Şuңur hormatlanılan beli prezidenti, aziz vatandaşlar, kadırlı mehmanlar, karıştı. Hemişelik bir taraf Türkmenistan devletimizde
Ata-babalarymyzyň arzulary, ahlaky, mehri siňen mukaddes türkmen toprağyny erkany ýaşaýan agdyr hem merdany halkymyzy ýetiren ajaýyp zamanamyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýene-de bir ýatdan çykmajak we ýurdumyzyň taryhyna zersetirler bilen ýazyljak 2017-nji ýylyň 12-nji fevralyna Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary geçirildi. Türkmen halkyna mahsus demokratik ýörelgelerimizden uğralanyp, döwletimiziň kanunlaryna esaslanyp, umum ikrar edilen halkara kaydalarına laýyklykda geçirilen saýlawlar, ählumumy saýlaw hukugy, deň saýlaw hukugy, gün saýlaw hukugy, saýlawlaryň gizliğindigi we saýlawlaryň erkinligi ýörelgelerini hemde giň bätleşik esasyna geçirildi. Halkara guramalaryndan dünýäniň onlarça döwletlerinden gelen köp sanly halkara synçylary, toporlaryň agzalary, şeýle saýlawlaryň açyk, açaçan we aýanlyk ýagdaýyna geçirilip, Türkmenistanyň ötüşiň demokratik ýerleri saýlawçylaryň ören işen gatnaşanlyklaryny aýratyn belläp geçdiler. Türkmenistan boýunça hasaby alynan we sanawa girilen saýlawçylaryň 97,28 göterüminiň ses bermäge gatnaşmagyna saýlawlaryň netijeleri şeýle boldy. Dalaşgar Ananepes Maksat Kovusowicz 1,2 göterim ses aldy. Anayev Jumanadar 0,21 göterim ses aldy. 36 göterim. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Berdimuhamedow Gurbangul Melikuliýewicz 97,69 göterim. Durdiýew Ramazan Mustafakuliýewicz 0,15 göterim. Gurbanow Meretturdy Iskenderowicz 0,17 göterim. Jelilow Serdar Begmuhamedowicz 0,25 göterim. Nurnepes Süleyman Nepes Oraz Nepes 0,6 göterim saýlawçylaryň sesini aldylar. Türkmenistanyň saýlawlary we salat alşyklary geçirmek baradaky merkezi toporyň 2017-nji ýylyň 14-nji fevralyna geçiren Jemleýici Mejlisinde kabul eden karar esasynda şeýle hem Türkmenistanyň saýlaw kodeksiniň 76-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň esleriniň 97,60 alan Berdimuhamedow Gurbangul Melikuliýewicz Türkmenistanyň halk tarapyndan saýlanylan prezidenti diýilip akrar edildi. Çoňur hormatlanýan belent mertebeli Türkmenistanyň prezidenti 2017-nji ýylyň 12-nji fevralyna geçirilen ählumumy demokratik saýlawlar esasynda halkymyz tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmagyňyz münasibetli tutulmaga ruhsat bermeňizi haýyş edýäris. Mertebeňiz beter Türkmenistanyň prezidentiniň 9 danaşkäriň gatnaşmagyna geçirilen saýlawlaryna ýeňiş gazanan Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan belent mertebeli prezidenti hormatly Gurbangul Berdimuhamedowy tüýsürekden utlaýar. Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary mukaddes we ak yürekli hormat bilen we ýadawsyz
yerine yetirmäge. Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bir taraply hukuk derejesini goramaga, adamyň we raýat hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga we goramaga. Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukyýymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanyň häzirki we geljekki nesillerin şöhradyny hasem belinde götermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdiňmi, dawaraly kasam edýärim. Edil vatandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň prezidenti, hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowa, Türkmenistanyň prezidentiniň şahsiýetnama towşurlýar. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir Türkmenistanyň saýlanan prezidentiniň öz wezipesine girişmek münasibetli Türkmenistanyň döwlet senasy ýerine ýetirilýär.
Hormatly davara gatnaşyjylar, hanımlar we jenaplar, Türkmenistanyň saylanan prezidenti, hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow öz wezipesine girişdi. Hormatly davara gatnaşyjylar, hanımlar we jenaplar, garaşsyz, şemişelik bir taraf Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti, hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow uluk hormat bilen söz berýär. Eýe vatandaşlar, hormatly mehmanlar, hanımlar we jenaplar. Şu ajaýyp ruhyat koşunyň meclise zalyna men hormatly ýaşullarymyza awadan we bagtýar geljegi gurmak wezipesi öňünde duran merdan ýaşlarymyza Türkmenistanyň minister kabinetiniň we dowlat topluluk geňeşiniň agzalaryna, milli parlamentin deputatlaryna, şeýlem köpçülikden habar beriş terişlerleriniň, jemgyýetçilik omolarynyň we korpusyň wekili Berk Janzalygy, ul üstünlükleri, bagtýarlyk, bawadançylyk barada iň goýam arzular bilen ýürlenýär. Ne biziň çaklymyzy kabul edip Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmeýän münasebetli geçirilýän şu hem döwürli çaralarymyza gatnaşan üçin men siziň minnetdarlyk bildirýär. Häzir biz ören däwrli we hayatdan çykmajak şolbatyň özüne jogap geldi. Hem baştan geçirýär hem şu fursatdan maşrap garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan taryhyna prezident dolanyşyň täze möhüreti başlanýar. Näşi tolunurcu fursatda men garaşsyz vatanymyzyň parasatly we merdana halkyna bir kalın töründen çykýan minnetdarlyk sözlerimi aýdasym gelýär. Mehriban halkym meni Türkmenistanyň prezidentiň bir wezipesine täze möhüreti saýlap maňa öränem uly nam bildirdi. Mümkinçilikden peýdalanyp Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna dalaşýar hökmüne gatnaşan adamlara da tüýsürekden men minnetdarlyk bildirýär. Olaryň ählisine saýlawlarda ýeňiş gadamlar üçin ören köp ihlas etdiler saýlawlaryň öň ýanaky. Teşekkür döwrüň ähli tapqyrny medeniyetli hem tutup koyup geçtiler. Neticede öýleriniň ýolbaşy bolmagan münasipdiň hem görkezdiler. Onlar şu döwürde hasem taplandylar we durmuş tejribesini topladylar. Saýlawlaryň öňýanyna toplan tejribeler hem geljekde bir alyp barjak işlerine olara
bir üreyen peýdalym boljakdygyna men berk ananyar. Hormatly adamlar, eziz vatandaşlar, gaderli mehmanlar. Garaşy Türkmenistan şuň özüniň täze tapylyny hem gadammasýar. Biz bir döwri ýurdumyz ýyldarlem ösüşüň we hem giňgerimli özgörtmeleri hem mundan beýle üstünlükli amala aşyma hem döwrek münnet de keskitledik. Biz mehman halkynyň äger ul hem dörejlik mümkinçiliklerine dayanıp bereketli toprağımızda bir Allah Taala'nın geçirilen tebiî hem balıklarını neticeli olunup cemiyetimizin kımmatli hem yurdumuzun iyilikleri hem ösüşünün üpsün eden cevizli. Terahas ul hem vazifeleri koyduk. Türkmenistan'ın prezidenti vazifesine dalaşkar hükmüne men geçen yılın 25. dekabrında televizyon boyunca eden maksatnamaların çıkışında Garaşy bir taraf vatanymyz mundan beýle aktam ösürmüň üreýän joa ýypyda bar beýan etdim. Amma innovatsion ösüşi almagyň bir täze hem gazananlaryna esaslanýan giň gerimli işlerimiziň bir ileri tutulýan hem ugurlygyny anyk keskitledim. Ene bir ýypynyň esasy maksady Türkmeniň bir sarsmaz döwletiniň binýadyny öňküdenne bir berkitmekden. Halkara araýy mundan beýle ýokalanyrmakdan. Kuwatyny hasem artdyrmakdan ibaret. Onda vatan döwletimiz inni 20 halkara gatnaşyklaryna hemişelik bir taraplyk hukuk ýagdaýyna eýerip gelýär. Dünýäniň döwletleri halklary bilen dost, doganlyk, hoşniyetli, goňşuçylyk hem gatnaşyklaryny alyp barýar. Ähli mesele parahatçylyk ýollary bilen çözmek hem öňe sürýär. Bir ýüreger mehman halkymyzyň bir milli mähfiyetlerini berkarar döwletimiň hem daşa syýasy ösüş ugruluk hem doly hem laýyk gelýär. Şoň üçin hem döwletimiň bir taraplyk hukuk ýagdaýyndan gelip çykkan esasy wazifeler, ýagny yer ýüzünde parahatçylygy we hem howpsuzlygy berkitmek, hoşniyetli goňşuçylyk hem de dost, doganlyk gatnaşyklaryny hasem giňeltmek, durnuk ötüşü üpçün etmek gelecekte Garaşy Türkmenistanyň bir daşary siýasatynyň ileri hem tutulýan ugurlyny bolmagyna galýar. Biz dünýäniň ähli döwletleri we halklar bilen sewda, ykdysady, medeni insanperwer hem de alym bilim ulgamlarda hem gatnaşyklarymyzy mundan beýle iýidirli hökmany hem ösürýär. Hormatly vatandaşlar, eziz adamlar, näsiziň bilşiňiz ýaly ata vatanymyzy senagat taýdan bir ösen dünýäniň öňde barjym döwletleriň birine öwürmegi biz öz öňümizde hem belet maksat edip hem goýduk. Şoňra da ýurdumyzyň tebiî hem baýlyklaryny raýatlarymyzyň awadan we boly durmuşda ýaşamagyna hem gönükdirmek üçin uglevodorod serişderlerini her zaman tehnologiýalaryň esasyna düýpli gaýtadan işler. Benzin, polipropilen, polietilen we suwuklandyrylan gaz ýalym dünýäde köp istek bildirýän ýokary hilem öňümleri öňdürer. Türkmenistan ýalňyç energetika wagtym goňşy döwletler şeýlem giň gerimli ykdysady gatnaşyklary alyp barýan beýlekem ýurtlar bilen asnaşykly hem hyzmatdaşlygy
Mundan beýlekden hökmany dowam eder. Burada Türkmenistan, Owanstan, Pakistan, Hindistan gar geçirjinin ne guruluşun hem taslamanın amalaşın ben bir üren bir mühim ähmiýeti hem barlar. Bu bolsa ýurdumyzda köp meşhurde giýdirjem bermekden başga da gom halklaryň oğuzaklaryna ýylylyk we elbetde hem ýagtylyk getirer. Türkmenistanyň ugledarot serişdelerinden başga da beýlekem baýlyklaryň äger türlü gorlaryna da eýerdir. Ne ýurdumyzyň ýerasty känlerine minjileýiň elementler hem olgamyna giýirýär metallaryň ählisi diýen ýaly bar. Ýurdumyzyň geosiýasatydan amatem ýerleşmegi, avtomobil we demir ýol hem ulgamlaryň bolmagy bu känleri hem öldürmegi. Tebigi baýlyklary gazyp almagy we hem gaýtadan işlemegi hem hasam ýeňilleşdirýär. Şundan uguralyp biz äger türlü ykdysady we tebigi hem mümkinçiliklerimizi halkymyzyň häzirki we hem geljekki nesilleriniň hem eşret durmuşda ýaşamaň hatirasyna netijeli peýdalanmak goýunça bir alyp baran işlemleri bundan beýlekem hökmany dowam eder. Şoň esasynda bir wähte şu ukyply, ýokary hilli haritaň halkara bazarlaryna çykarylýan meşgullerini artdyrmaň ykdysady usullaryny giňden hem ornaşdyrar. Taşaýutdan getirýän haritaň hem ornuny tutýan öňden giň gerim bilen öňdürer. Kabul eden maksatlamanamyza laýyklykda elektron senagatyny dürütmek boýunça alyp baran işlemleri bundan beýlekem hökmany dowam eder. Hormatly adamlar, biz elektrik energetikasyny ösürmek, täze elektrik stansiýalaryny işe giýirmek boýunça işleri bundan beýlek alyp barar. Ýa-da döwürde ýurdumyzda öndürilen elektrik energiýasynyň meşgullerine öýdümi we daşa ýurtda ýeberilýän şu mahalk hem bar bolan uglary üpçün etmäge hem doly mümkinçilik hem berýär. Ýurdumyzda öndürilen elektrik energiýasy bir energiýa mätäsi çekýän goňşy döwletleriň hem halklaryň täsirini hökman hem yetirer. Hormatly energiýa çeşmelerin hem atatı değer görünüşlerin yani gün ve yel enerjisini neticelen peýdalanmak maksadı bilen biz bir ulgamlaryň hem ötüşüne ýetimin doktoruny telekeçilik hem bazar hem gatnaşykdan gollama hem ötürmäge de ýardam bermek men esasy öz wezipeleriň bir dip hem hasap edýär. Hormatly adamlar, aziz vatandaşlar, ne geljek 7 ýyllar, ýagny biz bilimli nesil, kuwwatly watan, medeniýet halkyň kalbydyr. İl sağlygy, ýurt baýlygy diýen şygalar hem gollanyp bundan beýlekem işler. Ýa-da wagtda alimy, bilimi özden çözümli tehnologiýalardan baş
çıkaryan, yukarı dereceli hünermeli tayarlamadan dünyanın okkunlu ösüsüne koşulmak doğru olan hem ayaktaş gitmek asla hem mümkün değil. Yani, onun için hem bilimin etil, kuvvetli vatan diyen yörülgeden uğral bir gelecekte hem yurdumuzda al-muhem bilimi giyinden ösürmek için ehli çareleri görüyoruz. Buraya çağlar bağlar. Ortada mekteplerin iyiliklerli kurur. Bilim hem terbiyecilik edarlar için yukarı dereceli hünermenleri tayarlar. Bedalar hem yadır ki bu öngde varıcı enzamlar için eder. Tada yukarı mekteplerini açmaya ve yaşları dışarı yurt öğleştirmeye da hafiyetin üns verir. Bitemiyse medeniyet halkın kalıdır diyen acayip yürürlüğe eğir gelir. Medeniyeti ve hem sunat götürmeye de öyle üns verir. Nesip olsun da alıp gelecekte hem hükmani devam eder. Bay ruhi ve milli medeni mirasına dayan halkımızın bir dürüdücü ve kurucu hem milletini bütün dünya hasem giyinden tanıdır. Hürmetli adamlar, iyi vatandaşlar, il sağlığı, yurt bağlı diyen yani gollanıp bir sağlık devlet maksatnamasına layıklıkta lukmasıl hizmet ki zaman yani dövrün ösen talaplarına göre hem kurulmağını üpçün eder. İneli hem çağlı, korumun düyüplü meselelerini üstünlüklü çözmeye hem yardım verir. Yurdumuzda beden terbiye ve spor düstürmeye, rayetimizin işçilerini hem arttırıp hem berkitmeye de hemişe de ulu üns verir. Eğer zamanın ösen talaplarına doğru layık gelen sağlık öylerini ve merkezlerini, hastakhanaları, beceri sağlış merkezlerini kurmak, şifahanalarımız hem giyin etmek, Halar değerinin ekologiya taydan arası kenarında dürüdürün avada milli siyasatçılık zorluğun dünyanın meşhur dincalış hem sağlış merkezlerin birine uğurmak koyunca alıp barayan giyin gerimli işlemedi. Bundan beri hem devam eder. Bizim oğudun dağlarımız, ümülmez sehralarımız, deryalarımız, göllerimiz var. Ne bir bayraklarımız. Biz ayıqlı hem neticeli hükmani olunmalıdır. Ne şu maksattan uğralıp köpet dağın ve köyten dağın summorunna güzel dülgölerine, Batkı'nın Orokhanalı yaylalarına, Ahmet Derya'nın, Murgap hem de Karagum Derya'lı deyinzalış hem merkezlerini kurup esası adamların siyahat edip onu tem dinç almaklar için ehlem şartları dürüdürüz. Vilayet merkezlerine barayan yoldan uğruna her 40-50 kilometreden ehli şartları olan dinçalış merkezlerini yani bağlığa bürünen çayhanaları, kempingleri, çaklan mihmanhanaları, avtologlara hizmet eden dövrüap merkezleri kurar. Hürmetli vatandaşlar. Sizin birisiniz yani maşallah cemiyetin esasen bini oluptur yani. Biz yaşayış durmuş mesele
meselelerini çözmek için zirur terişlerleri koyuverir. Şehirlerde ve etraflarda masifelerin biri. Oğullarda hep şehrin de kim olmadık hemen mümkün döreder. Nasıl zaman üstünlük durmuşa açılmak. Durmuş şeytan hasen oğlunurmak biri bolupdur ya. Şu bir her bir masallarını devasa zalen üpsün etmek ne hem oluşamayan hepinde devam eder. Ehli amatları bolan yaşayış zat toplumların devre İran kiçik merkezler açıp zerur olan gullukların esası halk tenetçilik önümçülüğünün kıtadan hizmet ediyen bölümlerin iyisini talep ala koyuyoruz. Netip olsa nasır Türkmen köyüne bak kavadan boyunun adamların havadan hem bahtiyar talep almağı ve öğrenircilikte zahmet çekmek için ehli şert. Yurdumuzun ilatının idecilerini arttırmak o da bir şey bir önümüzde duran mühim hem vazifedir. Ne? Şu hem uğralıp bir ilatın calmasına düşeceğini önde devletlerin derecesine yetirmek için hem zaruri işleri geçirer. Rahmet haklarını, pensiyeleri, talip haklarını, devlet kömek pullarını köpürtmeyi şeyle beylik yaşayış durmuş yeniliklerini hiç vakt ünsen düşürme. Hiçbir maskalanın, güderanın pese düşmeyene yol vermeyecektin mi de? İlanın hem devletimin tarafından goroglu bolacaktın da men senin ehliğinizi ananlaratım geliyor. Hürmetli adamlar, bir işlerle birlikte biz oğu hozuluğuna, yani ekrançılık yerlerinin yağdayını, oğu hozuluk, ekinlerinin hasılını arttırmağı ve dayhanların zahmetini yengilleştirmeye hem ilkinci novuttaki vazifeler hükmünde seyreder. Su gorlarımızı taksit ve neticeli o da hemiş yurdumun ilatını arz bölümlerini üpçün etmek hem bizim esas vazifelerimizin biri bolar. Şundan uğralıp yukarı hiyirli gök önümler hem de meyveler yetiştiren ekrançılık, bağışılık meydanlarını dörüdürüz. Bazılarımızda hem dükkanlarımızda haritlerin bolçuluğunu hemişe üpçün eder. Hizmetten germini hafe giyingelder. Doğruların ve iri şahlı malların, kuşların baş sağlam iyiliklerini arttırar. Hürmetli adamlar, evi vatandaşlar. Ata vatanımızda ağrıgatna sıkmılığımını da onu biz üns verir. Alem giyinişini öldürmek. Bir teze emeli hemrali alem giyinişliğine çıkarmak koyunca işler hem bundan böyle hem devam eder. Evet, buradan iyi de kalmalar doğravap hem yürümeli hem ensemeye belli hem geçiptim. Elbette bu olsa ağrıtlaşık ve hem
tele, radio ulgamlarynyň işini kämilleşdirmäge, halk huzurluğunun zerurlukları üçin işlerim yerine getirmäge de yardam. Yüpek ýoluny täze derejede dikeltmäge de mümkinçilikdir. Tutuş adamlar üçin bir uly ähmet bolan bu işe biziň ýurdumyz hem öz münasip goşandyny goşmalar. Netijede biz halkara tadwy sowda gatnaşyklaryny hem giň etmäge de hasem yardam berer. Orta Asır Türkmen alimleri yurdumuzda güneşli günlerin köp bolýanyňa peýdalanyp elem öwrenmekde täsini açyklary dünýanyň ötmeýäni hem öz uly goşanyny hem goşupdyrlar. Ýagny şoňa orada biz hem elem giňişligini öwrenmek üçin yurdumuzda dünýä derejeli observatorlar merkezlerini hekmani döreder. Ormutadımlar. Biz cemiyetimizin siyasi ulgamın hem işini iyidirli bundan böyle kadam hem kamilleştirir. Yani mühim çözütler ikinci navatta hekmani tertipte yaşurlar bilen maslahatlaşmak bizim halkımızın kadimden gelen demokratik değerlidir. Ne şunu hem uğralıp men döwletimiziň durmuşuna ýaşullyk maksadynyň ornuny mundan belät hem puqtolanyrma gözüňde tutýar. Şu maksat bilen şuýl ahal welaýetinde geçiriljek ýaşullyk maksadyna bir maksat hakkında düğünnama yaşlılar ähmiýetini ýoklanyrmak barada geçirecek düýdüşlere tereder. Bular hem Türkmenistanyň mejlisiniň garamagyna da hökmani hödürler. Hormatly adamlar, men geljekde içeri hem daşary siýasatda Türkmenistanyň mejlisi ýa-da ministr kabinetiniň tarapyndan kabul edilen islenlik möhüm çözüdüň ýaşlyk maslahatyna makullanýardyny güýjem girjekni şu taýda gözegini tutýar we hem şuny ýendirýär hem sen hemmäň öňüňizde hem belläsin gelýär. Hormatly adamlar, edi vatandaşlar. Biz yerine yetirjek häkimet edaranyň puqtulandyrar. Jemgyýetçilik durmuşyny bundan beýlekde demokratiýa hem ýoly bilen ösdürmek esasy wezipeleriň birine de öwürler. Saýlawly yerli wekilçilik häkimet edaralarynyň welaýet etirap we şäher halk maslahatynyň işiniň netijelerini artdyrmaga hem yardam berer. Yerli özüni dolanuş edaranyň geňeşliň jemgyýetçilik hem siýasy ulgamynda orny has ýoklandyrar. Täze döredilen fasalanan işini kämilleşdirmek üçin mundan belekde ähli zerur işler hem hökmani geçirer. İlatyň durmuş we hukuk taýdan goragy bolmagyny mundan belekde berkitmek bizim esas hem wezipelerimizin biridir. Sebäbi biz döwlet adam üçindir diýen siýasaty ýurdumyzda alyp barýar. Edir vatandaşlar. Hukuk gollamaň dürli usullaryny bundan belakda hem biz ulanlar. Raýatlarymyzyň konstitusiýasyna
kepillendirilen hukuklarını hem goramak boyunça işler devam eder. Ne şu maksat bilen yurdumuzda yakın vakta adam hukuk atiyali edilen adatçı. Yani ombudsman hem öz işine başlar. Adaletçi, rayetten hukuklarını ve behritlerini yerine yetirici hükümet idaralarının hem de şu vakitte vazifeli adamların bercay edilsine hükmani hem gözökçülük eder. Hürmetli adamlar, edip vatandaşlar. Temel morşali bizne suyulun güydünne gödel payitahtımız Aşgabat'ta yapık binalarda Tövaş sunutu oyuncu 5. Azya oyunlarını geçirir. Netip olsa bu oyunları gören yukarı derecede ve kurumuşluk geçirmek için ehli tağallaları eder. Eri vatandaşlar, hürmetli adamlar, kaderli mihmanlar. Şuna değerli yargı zaman dünyanın kıyınansak da çözümler, vakalar yüzde de hem çıkıp durur. Terörçülük bir neşem teröristlerin giyinden